Aşgabatda ozal gurulup ulanylmagy berilen maslahatlar zalynyň gapdalyna täze maslahatlar zaly gurulýar. Türkmen hökümeti paýtagat Aşgabatyň günorta çägini kesip geçýän Arçavil şaýorunyň ugruna Türkmenistanyň täze halkara maslahatlar merkeziniň binalar toplumyny gurdurýar. Häzirki wagtda bu binanyň gurulşy dowam edýär. Gurulşy Fransiýanyň Büyük Batiman International kompaniýasy ýerine ýetirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji maýda şäheriň günorta sewitine aýlanyp gurulşy dowam edýän merkeziň suratyny guratdy. Ýöne geň ýeri Azatlyk radiosynyň habarçysynyň tasdiklamagyna görä, gurulşy dowam edýän maslahatlar zalynyň edil garşysyna başga bir maslahatlar zaly iýen bar. Habarçynyň iýeren maglumatlaryndan ma'lum bolşuna görä, gurulşy dowam edýän maslahatlar zalynyň gurulşynyň buýrujysy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolandyryş müdirligi onu ýerine ýetirýän potrotçy firma Fransiýanyň büyük kompaniýasy bolup durýar. Azatlygyň habarçysy gurulşy dowam edýän maslahatlar zalynyň gapdalyna gurulup ozal ulanylmagy berilen öňkü maslahatlar zalynyň gurulşynyň bir näçe ýyl mundan ozal tamamlanyny aýdýar. Google Maps tezimindäki Aşgabatyň 2019-njy ýylda täzelenen kartasyndan ma'lum bolşuna görä, Arçavil şaýorunyň ugruna Türkmenistanyň Owa hojalygy ministrliginiň binasynyň gapdalyna gurulşy tamamlanyp bir ýam ulanylmagy berilen maslahatlar zalynyň binasy bar. Onun edil garşysynda Arçavil şaýorunyň alkymyndan geçýän 1937-nji köçäniň ugruna gurulşy dowam edýän binalar bar. Gyzyl renkli ýük götürjü kranlar gurulşyklaryň Büyük firmasy tarapyndan amal edilýändigini görkezýär. Büyük firmasynyň Aşgabatda ýerine ýetirýän gurulşyklary onuň ýük götürjü kranlarynyň gyzyl renkleri bilen tapawutlanýar. Google Maps teziminiň 2019-njy ýylda täzelenen soňky kartasyna görä, Arçavil şaýoru bilen Bekrewe şaýorunyň kesişýän çatyrygyna gurulşy dowam edýän başga da binalar toplumy bar. Yerli tinçiler yurtda gurulýan uly binalaryň şol sany ministrlikleriň aşy uly gurulan edara jaýlarynyň, kongres zallarynyň, ag öýleriň, sport tesgalarynyň, mehmanhanalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň bir toparynyň köplönç boş durýanlygyny öňürekden bäri aýdyp gelýärler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji aprelde geçiren ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisinde gurulşy tamamlanýan tesgalaryň käbiriniň boş durýanlygyny tasdiklady. Ol mejlisde eden çykyşyna gurulup tamamlanýan täze binalaryň hasaba geçirilmeyen iyisi durýanyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti geçen sentýabr aýynyň başynda Türkmen paýtagtynyň günortasynda ýerleşýän Ýyldız mehmanhanasy bilen Nusoy ýadygärlikler toplumynyň aralygyna ýerleşýän baýryň üstünde binagärçilik taýdan parfiýa şahlarynyň köşklerine meňdeş täze mehmanhana gurdurmagy tapşyrypdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä Aşgabatyň Demirgazygyna ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş massivinde de täze ýaşaýyş jaýlarynyň döwleti degişli edara kärhanalaryň jaýlarynyň gurulşyk işleri häzirki wagtda dowam edýär. Prezident Berdimuhammedow apreliň başynda Gökdepäniň eteginde Ahal vilayatynyň täze administrativ merkeziniň düýbüni tutmak dawaralaryna gatnaşdy. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä vilayatyň täze administrativ merkezi 70 000 hojalyga niýetlenip ol tarp ýerden bina edilýär. Halkara uramalaryň şol sanyny Halkara Valyuta Fondunyň hünärmenleri Türkmenistana edýän saparlaryndan soň ýaýradýan beýanatlaryna Türkmen hökümetine döwlet harçlamalarını tygşytlamagy maslahat berýär. Ýöne Türkmenistana täze jaýlaryň gurulşy üznüksiz dowam edýär. Oňa edilýän harajatlar çykdyjylar barada medeniýetde habar berilmeýär. Galberse Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna ýurdun regionlaryna ilatyň ýymy tönümleriniň ýeti ýetmezçiligini başdan geçirýänliklerini habar berip gelýärler.